Türkmenistan'ın prezidenti yurtta devam ediyen ağlık kıtçılığının ve beyleki durmuş kıyınçılıklarının fonuna kımmatbaha binalar açmağını, sağdın durmuş yörelgelerini, keselden korunmağın sırlarını öğretmağını devam ettiriyor. Tadaha 1. sentyabrda Gurbanguly Berdimuhammedow'un futbol pökküsini ussatlyk bilen urup voleybolçulara pökkü geçirip yeni bir gedek özünün sport başarnyny görkezdenligini habar berdi. Prezident öz sport başarnyklaryny Türkmenistanyň Challenger 870 uçurynyň Germaniýada bir näçe gedek görülip, soň Türkmenbaş şäherine nemis doktorlaryny getiren barada çykan we bir topar soraw döreden maglumatlaryň ýa-da Aşgabatda sport ulgamynyň täze eskalarynyň açylyşyna gatnaşanynda görkezdi. Şeýle-de Berdimuhammedow ýokanç keseller, şol sanyny koronavirus bilen kesellemegiň sebäplerini düşünürdi. Bu keselin nädeninde degmejekdigini aýtdy. Döwlet telewizionyasy prezidentin tennis oýnamagy hem ökdedigini, sportyň bu görnüşini hem ajaýyp erkedýänligini belläp, onuň tälimçe talipler bilen okuw geçilenine nämelere üns bermeligini maslahat berenligini, trenajorda käbir maşklary şol sanyny vestibulyar synalary türgünleşdirmek üçin niýetlenen maşklary ýerine ýetirenligini habar berdi. Bilimler we talip ýaşlar gününe gabat guralan dawaranyň çägini döwlet dostlarynyň gatnaşmagyny sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň edara jaýynyň hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institututynyň sportyň Olimpiýa görnüşler fakultetiniň binalar toplumynyň açylyşy boldy. Berdimuhammedow gurulýan desgalary ila tarapyndan sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak, beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde ösdürmek uğruna edilýän tagarlanyň bir bölegi hökmünde düşündirýär. Bu desgalar türgönlerimiziň talabalaryp okuw türgönleşip geçmegini, awraýly halkara sport ýarışlaryna üstünlükli çykyş edip, baýraklarynlara münasip bolmagyny giň mümkinçilikler döredýär diýip, ýekejede Olimpiýa medali bolmadyk ýurdun başçyny davar eden çykyşyny aýtdy. Yerli synçylar Türkmenistanyň Olimpiýa medalyny alyp bilmezliginiň sebäbini ýurtdaky ikiyüzlü siýasat bilen düşündirýärler. Raýatlaryň ruhu we beden taýdan sağlaşykly ösmek üçin olary kaşan we gymmatbaha, içi gymmatbahaly daşary ýurt enzamlaryndan doldurulan, gapysy gulply saklanýan desgalar däli kadal iş, okuw şertleri gerek. Ýurdun ilatynyň ýartyndan gowrak açlyk şertlerini ýaşaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran 45 ýaşly sport tälimçisi adatlygyň habarçysyna aýtdy. Emma Berdimuhammedow ýurtda azyk golçulugynyň döredilenligini tasdikleýär we TDH-nyň anyklaşdyrmadan habar bermegine görä alim Lukman hökmünde ýokanç keseller. Şol sanyny koronavirus bilen kesellemegiň sebäplerini we ýorlaryny, onuň barşynyň hemme tapgyrlaryny, töwekkelçiliklerini açyp berýär. Onun sözlerine göre adamın immun ulgamynyň iň öňüne alyş we taplanyş çäresi dogry, sagdyn durmuş ýörelgesi we fizik işçiliginiň we kalbyň öňün ruh galkynçylygyna ýagdaýynyň sağlaşykly utgaşmasy bolup durýar. Şonu kesel degmez diýip Berdimuhammedow türkmenistanlylary möhüm ýörelgelere eýermäge çagyrdy. Resmi habarda sport ulgamynyň maddi enzamlaryň binýadyny putarandyrmagy, köp mukdarda maýa goýumynyň gönükdirilýänligi, ulanylmagy berilýän täze okuw edara toplumynyň ajaýyp guruluşy hususy kärhanasy tarapyndan gurulanlygy aýdylsa-da, täze binalaryň guruluşyna näçe döwlet terişdesiniň garaşlananlygy anyklaşdyrylmaýar.